Qaraşıda bag'ri taraf Turkmenistan beda watly atmiradın mekani ýylynyň taryhy ähmiýeti bolan wakalarnyň mazmun taýdan baýlaşmany şertlendiren çygyşlar Türkmen milli sungatynyň dünýäniň sungat giňişligine münasip orny eýleýändigini has aýdynlygy bilen äşkär etdi. Ma'lum bolşaly häzirki döwürde ýurdumyzyň sungat saýtlary dörli ýurtlarda geçirilýän halkara beýleşiklerini we festivallary eýçin gatnaşyp ýokary baha münasip bolýarlar. Ýani Euroclassic ady bilen geçirilen Ýaşar simfonika orkestrlarynyň halkara festiwalyna dünýäniň 20den gowrak ýurdundan öňde barjy hasaplanylýan ýaşar orkestrlarynyň we döreçilik toparlarynyň 14-si gatnaşdy. Avril halkara festiwalyna çykyş etmek sunugy dälemini eýçinlik görkezýän ýaşar toparlar üçin belin mertebe hökmüne kabul edilýär. Türkmenistanyň atgydanan artisti Resul Gylýeçowyň dirижёrlyk etmegini ýurdumyzyň ýaşar simfonika orkestriniň agzalarynyň Konzerthaus Berlin sahnasyna ýaýbandyrlan daşykly çykyşlary tomuşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Çykyşyň dowamyna Türkmenistanyň milli we dünýä sungatyny iň meşhurlyk gazanan Çary Nurymow we Muhadef ýaly Ussatlyň Milli Akademika sungatynyň saýlama eserleri ýanglandy. Şeýle hem ýurdumyzyň simfonika orkestriniň ussat sadanalary dünýä halklarynyň nusgawy saz eserlerini ýerine ýetirdiler. Munyň özi milli sungatymyzyň hak howanarlary, gahryman arkadamyzyň hemde arkadaly gahryman serdarmyzyň türkmen medeniýetiniň we sungatynyň dünýäde giňden wagt edilmek uğruna edýän tagallalarynyň biwesidir. Şuna saýlap alan hünärine ihlasly ýapaşýan sungat işgärleriniň halkara giňişligini gurulýan Avril festivallary eýçin gatnaşmaklary hemde ol üstünlük gazanmaklary uğruna döwlet derejesine ähmiýet berilýändigini bellemek gerek. Dünýä sungatyna barha batyrgy aralaşýan hemde bu gurda oňyn tejribe toplaýan ýaşlar milli sungatymyzy dünýä ýaýmak hemde halkara festiwallaryna gatnaşmak uğruna döwlet derejesine alet edilýän üçin hormatly prezident we gahryman arkadamyza çuňur hoşçalyklaryny beýan etdiler. Şeýle hem olar döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanıp türkmen halkynyň milli sungatyny dünýäde giňden wagt etmek uğruna ukyp başarnyklaryny gaýgyrmajykdyklaryna inanyrdylar.